إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. Tahqiq ahirata iman getirmeyenler feriştelere hatınların adını karlar. وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. Olar için şu hakda ilim ve bilim yoktur. Olar fakat özlerinin hiyalatlarına tabi olýandyrlar. O tahqiq vahm ve hiyal hakikatini bilmege peyda bermez. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Pes ey Muhammed, sen eraz et ve yüzüne vur. Ol adamdan ki ol bizim Kur'anımızdan ve bizim yadımızdan yüze vurupdi. Ve dünyadan başka maksudi yoktu. ذلك مبلغهم من العلم ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. Oların ilminin nihayeti şudur. Tahqiq sen Perverdigarın yaxşı bilýändir. Kim şoň hak ýolundan gumrah bolup azanny we kim şoň dogry ýolunda ýaşaýanlygyny. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. Ve Allah tebarek ve taala üçündür. Asmanlardaki ve yerdeki zatlar ta ceza bersin deyip teleki amallarını etýänlara özlerinin teleki amallarının mukabilinda ve yaxşı amal etýänlara yaxşı sowap bersin deyip. الَّذِينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْإِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ إِلَّا اللَّمَمَ إِنَّ رَبَّكَ وَاسِعُ الْمَغْفِرَةِ هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Hidayet tapıp yaxşılardan bolanlar ol toğru adamlardır ki kebire günahlerden ve fehşa işlerden ejtenab etýärdiler. Meger günah-ı sagirler bilen mubteladylar. Tahqiq sen Perverdigarın mağfirati giňdir. Allah tebarek ve taala sizin halyňyzy yaxşı bilýändir. Wagty ki siz ýerden wujuda getirdi we wagty ki siz çağadyňyz ejeňiziň garnynda pes özleriňizi päk jelwe berip ewmeň. Allah tebarek ve taala perhizkarları yaxşı bilýändir. أَفَرَأَيْتَ الَّذِي تَوَلَّى. Aya gördüňmi ol bir adamy ki hakdan yüze vurupdy. وَأَعْطَى قَلِيلًا وَأَكْدَى. Ve az malını berdi ve soňra elini çekdi, mal bermeden saklandy. أَعِندَهُ عِلْمُ الْغَيْبِ فَهُوَ يَرَى. Aya şoň ilmi gaýby barmy? Pes şol her zatny görüp bilip durmy? أَمْ لَمْ يُنَبَّأْ بِمَا فِي صُحُفِ مُوسَى. Aya şoňa Musaň sahifalaryndaky bar zatlaryny habar berilmedimi? وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى. Ve İbrahim'in sahifalarynda bar zatny habar berilmedimi? أَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. Ki götermez hiç bir göterýän başga biriniň ýüküni diýip. وَأَن لَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Ve insan üçün hiç zatdan peýda ýokdur, meger öz eden amalyndan peýda bardyr. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. Ve tahqiq şoň amalyny tirlikde özüne köýkedip arz ediler. ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى. Ondan soň şoň jazasyny özüne kamil edip berler. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى. Ve tahqiq sen Perverdigarın tarafynadyr, halklaryň baryp ýetişjek ýeri.
وأنه هو أضحك وأبكى و elbette Xudadır güldürýän we aglatýan. وأنه هو أمات وأحيا